Daşary ýurtda goý berilen ýalňyşlyklar bölüm 5 live çalgyzy babaýym. Ona näme? Bagnale. Soňra çen diňleýänsiňa, soňran wahey şu jahanjanyň wejesi öň çykan bolsa, men şu ýalňyşlyklary goý bermedim diýjek bolup oturma. Daşary ýurda gelip ylgap kompýutera ýapyşmak, kompýuterden öňürti telefonyňy täzele, gowy telefon al. Şu ýalňyşlygy sen goý beräými? Biz ýa pat kursa gelenmizde de muallimlerimiz aýtdy, kompýuterden öňürti ilki gowy telefon alyň diýdi. Ondan soň kompýuter. Sebäbi bu döwürde köp zatlary telefona da bitirip bolýar. Meňliçkamada köp gelýär kompýuter almalymy, telefon almalymy ýa planşet. Естественно, birinji ýerde telefon. Men gowy telefonym bar, maňa kompýuter näme gerek? Men pulum şeý dip jikge sowjak. Diýenlerinde ýalňyşmaň. İkinci ýerde gowy kompýuter alyň. Sebäbi okuwa girersiňiz, köp PPT etmeli, Word işlemeli, Excel işlemeli bolarsyňyz kompýuter gerek bolar. Hergede kemise ilden sorasaňyz il beresi gelmeýär. Şoň üçin kompýuter ediniň. Baryp magazyna puluňyz beýdip sowýançaňyz lutça kompýuter alyň. Inanyň okuwy tararsyňyz, kompýuteriňiz bolmasa wahey şu jahanjany hä diýmeli kenim diýersiňiz. Şoň üçin şu wagtdan jahanjany hä diýen kompýuter alyň özüňizde. Şondan jahanjanyň maslahat ikeliňi burnuňa sokga oturmajak bolsaň, tehnikadan telefon birinji ýerde, kompýuter, naushnik, planşet, ýene nämeler bar? Kommentarjykda ýazyn. Ýadymdan çykdy, özümde şu atawa. Özümdäki bar zatlary nämetýän men. Ýene näme ýalňyşlyklary goý berip bolýar? Kommentarjykda ýazyn. Bagnale. Daşary ýurtda goý berilen ýalňyşlyklary şu bölüm. Enatalar size degişli bölüm 6. Live çalgyzy babaýym. Onda näme? Bagnale. Studentler enataňyzy hukman iýberiň. Enatalar çağlarynda daşary ýurda iýberýärlerdi. Göni adam 10 ýylla ýetýän zadyny olar bir aýda, ýarym ýylla ýetmelimişin. Iň goý berilen ýalňyş çağlaryňda jaň edip planyň ogla eýle, men ogluma hiç zat oňaranok, men gyýdma we deregem ýok diýäňde. Inanyň çağlaryňyzyň nemesini gaçyrýaňyz, höwgesini gaçyrýaňyz. Şu ýalňyşlyklary goý beräýmäň. Beýdiýän bolan çağlar, siz hem ejeňiz ýa enatalaňyz şeý diýse, aýny boldy meni okujak gel, gerek gel okuňyz diýip okuňy taşlap oturmaň. Bolýa diýin söwüşmäň. Söwüşden ol ýalňyş arsyňyz. Söwüşmäň. Bolýa diýin, ýöne öz bileniňiz ediň. Dogry, eliňizden geleni ediň. Ýöne özüňizi param ýyrtyp zat edip onýalyklar etmäň. İlki ýuwaş hytaýlar där, ama manlay. Näme diýle ýuwaş-ýuwaşdan ýeterdiň. Holukmanjy gydyr. Ýöne bor diýýärdiler. Söwüşmäň. Beýdiýsen bor diýip aýaň asmany tutup ýatjak bolup oturma. Senin bir azajyk hereket etmeli. Ýuwaş-ýuwaşdan bolsa hereket etmeli. Düşündiňiz, men atalar ýyl bilen deňemäň çağlaryňyzy. Ýuwaş-ýuwaşdan bolar. Bolmajak zat значит içinden gelmeýär çağan. Studentler ýöreňizden aýak ýalaňa çalap geçdim gerek. Şeý diýlensiňiz-de. Men diýilmedim ýönem. Ýöne diýilen studentler köpeşdim. Bir hili daşyndan özüm abidna boldum. Abidna boldum aga. Daşary ýurtda goý berilen ýalňyşlyklarga like çalgyzy babaýym. Näçinji bölüm? 7-nji bölümme. Onda näme? Bagnale. Öz milletine baryp inanmaklyk uly ýalňyşlyklar. Men öz oputymdan aýtýan, Hytaýyň içinde diýilýärem, köp adam diýilýär. Ýakyn dost bolup bilen o Hytaý diýip men şoňa inandym. Şeýle bir ýanymda gowy gatn, men bilen gowy gatnaşyp maňa hemme zada kömek edip oturan Hytaý arkamda bilen başga hereket etdi. Özüm inandym gözüm bilen. Sebäbi men adamlary barlak görýän diňe bir zat şoňa aýtdym. Başga hiç kim aýtmadym. Şonu da tutuldım. Haça men şol adam şonu der etmedim. Şunça özüme diýädimem, inanma diýip ýok. Ay şula gowdy gelenim men şon ýaly bolar. Şoň üçin öz milletine inanmak ýalňyşlyk myka diýen. Ýene öz ýurduň däl. Belki siziň oputyňyz başgadyr, men oputym şon ýalyk. Menden häzir kim sorasa Hytaý milletine nähilek diýjek. Gowy millet ýöne inanmaň. Şu men ýakynym diýseňizem şoňa çynyňyzy aýtmaň, çyn zat aýtmaň özüňizde bolýan zatlary. Diňe gowy zatlar aýdyň eşdet gelýän zatlaryny aýdyň bolly. Şu ýalňyşlygy sen goý beräými? Haça özümkilerden hem bolly, nemeden ikilik diýýin edenler bolly. Has ýakynym. No,
Ýene özüňki welä bolýany Hytaý milletine edişýärler men pikirimçe. Şu anda çenne edilip görmedi diýinmi? Ola bir helak bolýar. No karoçe bu poňaly. Telefon Hytaýa gelip almalymy ýa-da Türkmenistandan alyp gaýtmalygy? Jogap berýänçem. Özüň bilýän näme etmelisini. Onda näme? Bagnaly. Ýagdaýyňyza bagly. Ýagdaýyňyz gowmy telefony alyp gaýdyň sebäbi Pekinne düşeňizde telefon size gaty gerekli bolar. Ýöne Hytaýda alsaňyz Hytaýyň içindäki model ulanýaňyz dogry. Hytaýyň içinde ýeňillikler kän bolar telefonyň içinde. Bir minusy telefonlar Türkmenistandan gymmat. Adaçygam bolsa gymmat gelýändir. Ýöne eger iPhone ulanasyňyz gelse, ony Hytaýa gelip satynanyň sebäbi Hytaýda siz näçe ýyl bolmakçy, prawilna, ýarym ýyl bolyp ýygyňyza gaýdyňyz bol. Problemaňyz barmy? Apple Store'a gitýäňiz, düzeltdirýäňiz. Ýa Luboy içine düşünýärler. Haça satça golaňyzda aňsat düşür. Haça Apple'ın telefonlaryny çemetiniňki deň öýtgen. Men özüm Hytaýda alym, hemme telefonlamam. Sebäbi o wagt ýagdaýymda ýokdy. Telefon almana doğrudan bir telefonna gaýtdym. Ýöne men maslahatym alyp bilýän bolsaňyz gowja telefon alyň sebäbi bärik gelenni telefonuňyz doňup başlar. Petrak bolsa sebäbi skaçat etmeli programmalaryňyz kän, ulanjak programmalaryňyzdan başary okuwa gerekli programmalar kändir. Şondan gowja telefon aljak boluň. Ili haça bir garaşyň şoňa çenni ylgap bir telefon alsam bolýar diýme. Hytaýyň haý şäherini okasam o ýöne men sowda etjek diýen kommentariýajyk bardy, ýöne tapyp bilmedim. Şoraň jogabyny häzir berjek, çynym aýtsam, utanýany men maslahat bermän. Aralykda bir tanışlar bilen gurlaşyp otyr, men maslahat beresim bolan. Sebäbi könelerim, tuweleme maslahat, täzelerim maslahat mollamyz köp Hytaýyň içinde. Şoň üçin jahan berdiýseňiz kommentariýajykda belläň. Berip başlaýyn täzeden sebäbi üns berseňiz haçanan bäri beremem. Onda näme? Bagnaly. Hemme zat etjek sowdaňa bagly. Dogry, uly şäherlerde возможность kän. Pekin, şo taýda da sowda etýärler. Şanghai gelip bilýäňiz, bu gapdaljygymyzda. Hangzhou, oňam gapdalyna bu. Ýene näme bar gapdalyna bu haý şäherler bar bilemek, şol ikisini bilýän. Guangzhou'a gidip bilýäňiz, Guangzhou'da okaň, Shenzhen'de okaň. Şu taraplarda sowdada edip bilýäňiz. Ýene haýsy şäherlerde etýärler. Zhengzhou. Köp yerler bar, ýöne edil hemmesini çynmaýdyn. Bilemek, onu barlap görmeli bolýaňyz. Esasy şu 3-4 şäher bilýän. Ýöne köp studentlere hem arzan şäher gerek, hem pul çykarmaly, hem köp pul gazanmaly. Onu ýaly hedillik ýok uşam. Ul şäherde ýaşajak bolsaň pulum çykarmaly bolýaňyz. Birinji başdaky beren soram ýadymdamy? Kommentariýajykda belläň. Başlaýynmy? Gäwat pikirlenýän. Okuw barada da çykaramagyny maslahatam beremek. Bir ütköşük zatlar bilsem aýtjak bolýan. Täzeden başlaýynmy? Kellemde bar pikirler. Kommentariýajykda ýazaň. Hytaýdaky iň kyn günlemiň birini aýdyp bereň. Ona näme? Pagnaly like çagan ýazyp. Käbirler ýaly aglap eňräp aýdyp bilemek. Taşy öňümden bir video çykdy, bir erkek adam aglaýar, men düşünmedim. Gyýdlar mertekenlidirdi. 2018-nji ýylyň ýaňşy ýazyna elimde pulum ýok. Kitap almany pulum ýok. Daşy HSK egzamine girip barýan pulum ýok. O bolmany kartymy zatdan galdyrýan. Bankamatyň içinde galdyrýan. Bärde ilki pulun almaly, soň kartyň almaly. Eli şonýalymy nabarat ýadyma çöne karoçy. Olam 30 sekunddan soň ýydyna ýan eken. Ertesi kartym gözleýän, kartym tapamak. Gittim polisiýa gittim, oňa gittim, muňa gittim, hiç kim jogap berenek boldumlaram kömek etmedi. Men juýunda diňe 200 ýanym bar. Bir näçe wagtlap maňa hiç kim habar hatyr etmedi kartymdan, imeň pulum ýok. Şo wagtda oda diýdim, gaýnan tuýýadym. Hiç kim aýdamam, gaýnan tuýýan başga pulum ýok. Häzir şonu başga da gaýnan tuýan 1-2 ýany. Başga da iýsem neme etýär? Näme şoňa pulum ýetmeýär. Şu wagt bir gyzdanam alypdym 100 ýanmym. Kitap üçin pul alym ýok. Kitap bir kursaşymdan sorapdym, bermedi maňa. Ýazylan kitapyndan bermedi. Şol ýaly adamlar amma. Haça ýakyn görýärdim şol adamlary. Şu wagt ýatlaýan şo datlardan geçmeliler. Prostoy gaýnadylan tuwy. 1 ýuwan, ýa 1 ýuwan, 2 ýuwan, 1 ýuwan ora şäherdim. 1 ýuwany şonu ýadım. Yaman elbet horlanypdym. Şol ýaly günlerim boldy. Sizde de boldymy şol ýaly gaýnan tuwy, duwsuz, tagymsız, prostoy tuwy bilen geç gördüňiz günüňiz?